السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى طاعات إبادت لنذي خير دعاء لنذي صالح أمل لنذي قشن giycelerini soğuk havalarda daştan yakinen mübarek celese Hazreti Resul-i Ekrem'den yaşayışından ağzalayan celese ve almalı dersleri ulu kiçi zenan-ı merdan hususen yaş oğullara gerek dersler vardır deyip de nisip edip Allah köklep şirket etipsiniz. Allah Teala dünyanızı ahiretinizi abad etsin. Büyük Allah yaşayışınıza bereket versin. Aziz vatanımızda amallık, emniyet yörep, mehabbet yörep, ittihat yörep, ak mezhebimiz, Hanefi mezhep, ak akida, İmam Ebu'l Hasan Eş'ari, İmam Ebu Mansur Maturidi, ak akidamız yörep durmadan büyük Allah ayırmasın inşallah. Geçen celesede Hazreti Resul-i Ekrem Muhammed Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem qavuriyan sahabası, alim cavan sahaba, çunvir sahaba, kıyamet gün ulamalar evinden yürüyecek sahaba, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bazı zamanında da Medine-i Münevvere'de halkın soruğuna cevap veren sahaba, yaş vaktinde de dünyadan geçen 34-35 yaşına kırgın kesel bilen, taun derdi bilen bir vefani ebberin Hazreti Muaz ibn Cebel radıyallahu anh şunu yanına çağırdı. Ey Muaz, seni Yemen'e iyi verecek. Sana bir hüküm gelse neminin hükmü dersin dedi. Hazreti Muaz aytti, Kur'an-ı Kerim'in hemme yerine yetik bolansan Kur'an minin hükmü derin. Aham Peygamberimiz aytti, Kur'an'dan tapmasan nem edecek. Hazreti Muaz aytti, sen sünnetinden gözlerin. Şu gelen sorun cevabını. Aham Peygamberimiz aytti, sünnetten tapmasan nem edecek. Onu inşallah fikredip Allah'ın yada salıp Kur'an'ın hükmünden Peygamber'in sünnetini şunu mingdiş bir mesele tapıp şunu köklep hükmederin inşallah. Aham Peygamberimiz Hazreti Muaz'ın kursağını el çekip kursağını kakıp Allah'a köp şükür men iyi verecek adamım söyyan formamı bollu deyip de
Muaz ibn Cebel'i yolu salacak deyip şu gurrun geçti geçen hefte. İnne şon qalan gurrunları ve Muaz ibn Cebel'i yolu salacağı ve yolu salacak bolup tuqa Muaz ibn Cebel'ge Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam kan vesiyet tapşırıqlar tapşırmağı ve bizim şon içinden almalı derslemedi. İnşallah Huday kokladığından hizmetini yetirir. An Muaz ibn Cebel radıyallahu anh ennehu قال أوصني يا رسول الله قال صلى الله عليه وسلم اتق الله تعالى حيثما كنت واذكر الله عز وجل عند كل حجر وشجر. Hazreti Muaz ibn Cebel 28 yaşındamış. Ey hacı dede, ey cavan oğlan, ey Türkmen yaş oğlan. Muaz ibn Cebel şonda 28 yaşındamış. Peygamberimiz Yemen'e şonu iyi verecek bolye. Şu milletin qazisi, Kur'an öğretiyani, ahkam mesele öğretiyani olup gitmeli. Şolun mollaları olmalı şu tada. Ya Resulallah, bana zat tafşır deyiptir. Muaz ibn Cebel 28 yaşında, Hazreti Resul-i Ekrem 62. yaşının ahiri mübarek ömrünü 5-6 ay qaldı. Hazreti Resul-i Ekrem aydıptır, ey Muaz, her yerde, her yurtta olsan, Hudayın halali ve haramını riayet et. Haramından kaçayan molla gezdiptir. Ve her yerlerde inde kulli hacer ve şecer, her bir bağlı, dağlı, musafiratta, istikalarda, maşin gözleşilen yerlerde, salon intizarlarda, her yerlerde olsun, bariya kan, cengelin içinde, bağlık yerde, çarva yurtlarda, şehir yurtlarda, köçelerde, her yerlerde bir teberrik, bir zikrette galiptir. Dilin menen, yüreğin menen, lataiflar bilen ki, hulası Allah'ın zikret. Her bağ, dağ, yani her yerlerde dursan, düşsen, minsen, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, estağfirullah, Allahümme salli ala Muhammed. Ya kalbin menen zikretmek, Allah, Allah aytmak. Kâle radıyallahu anh, zidini ya Resulallah. Ya Resulallah, yine de zat tafşırsan. Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır, etbi'i seyyiate el hasenete. Yalnışıp günah etsen, basım izinden bir soğab iş et deyiptir. Yalnışıp günah iş etsen, basım izinden bir soğab iş et, temhuha, şu günahını yuvar deyiptir. Şu ürün odallıken ağzallışı mübarek celesede. Ama şun doğru öz gurrun üstüşü. Bir yalnışıp günah etsen, basım bir soğab iş et. Günahın izini alıp gitmediydi de. Bir neçe günahlı var, adam bir ova var anna şu günaha giriftar oluya, duçar oluya, ya şehre var anna. Ben yaxşı inşallah Türkmen doğulları açıklayabaydım. Ya bir neçe günahlar var, fakat iş cayında şu günaha adam giriftar oluya, öyüne gelenine şu günahdan dinliye. Ya bir neçe günahlar var, fakat dostları bilen oturşanını oluya. Ya fakat bir yurtlara gezmeyene gidenine oluyor. Başka yerlerde şu günahdan daşalıp biliyor. Ya bir neçe günahlar fakat toylarda oluyor. Şu yaş oğlan biliyor da şu toy olsa şu günaha giriftar oluyor. Gözün günahı olsun, ağzın günahı olsun, yemek içmek günahı olsun, tüssü günahı olsun. Bir günahı
basım bir soğa bir iş etdipdir. Şu günahın iyidini alıp gitme diydigi ve basım günah etsen şu günah da yuvuliye. Ey yaş oğlalla, ey civan oğlalla, iş obağarada gidip birin, Tehran'da, Maşat'ta, ya Harış'ta, ya öz yurdumuzda, başka yerlerde okuap gidip ya işlep gidip birin. Hakikat ikimizi ulukon Resulullah'ın tafşırgısı haşi. Her yerlerde Allah'ını zikret, karhanağın başına, işin başına. İdris Peygamber heyf men bigici himmetin aydar niptun bilkim vakt bolsun ter Resulullah aleyhisselam Muaz ibn Cebeli hoş Allah yarın diyençe inşallah şigici aytacak bolayın. İdris Peygamber hayyatiyet yanmıştık, iğne sançıyanmıştık. Hayyatta iğnmiştik yan. Her iğnen sançanını Subhanallah diyenmiş. Asmallarda perişteli heyran kaltırıyı bir adamın kovduğunu her iğnen sançanını Subhanallah diyediptir. Men başka yana girmeyin. İş başına kargerçilik ya idari işla mizin arkasında otin ya her yağdaylar maşin Allah'ını zikretsen qara seni günahdan daşalmağa sebep bolýada. Günah etsen basım soğa bir iş etdipdir. Ey yaş oğlum, bir günah giriftar bolsan, bir ova baryan bir günah giriftar bolyan. Ya şehirde, ya hemsayandan, ya daştan, ya gariba, ya öz içeriğinden bolya, şu günahın izin alıp gitme utarsın. Şuna mekam bol. Şu günahını dumbalıdar, izini alıp gitme. Türkeme erti yine şu günahını. Guşi bilen, mobil bilen, haberlaşmak ya her nem bolsun. Ya şumara, seri basım, hesfet, ayır, şunu iyidarlama utarsın. Hiç kimin yüzüne kalma. Ohun Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Es-sirra bis-sirri vel-alaniyete bil-alaniyeti. Keza fil-hilye. Şu Muaz ibn Cebel'e aydıptır. Yaş oğlan dinle. Oğrinçe günah etsin, izinden bir oğrinçe tövbe etdiptir. Emme açık günah etsin, hem kişi bilsesin şu günah edenini, açık tövbe et, halk tövbe edenini de bilsin niptir. Mıngı riyakarçılık deyimiyeli, Peygamberin aydan kefe. Bir günahı oğrinçe giriftar olpsın da, göz, dil, el, ayak ya her günah bolsun. Öyüne gelen, akşam yatacak bolyan, yorgonun patu, malafa üstünde, yatın, içeriğin havarı yok, karanlıkta Allah bilen kepleş tövbe et deyat. Günah oğrinçe bolli, tövbanını oğrinçe et. Hiç kime aytma. Hiç kime aytma. Özün menen Allah'ın arasında kalsın. Namaz okuyan, öylüdün övünçe şu günah boluptur deyam, öyle namaz okuyan, farz bilen sünnetin arasında. Farzdan sonra, sünnetten sonra bir oturdu. Ey Rabbim Allah men etmişimi peşiman, bana tevfik-i hidayet verdi. Şeytan lanet etsin Allah'ını. Şeytan aydar, ve sen tövbe edenin men iştiyene şu günah sana geliye. O biri olmasa o biri. O biri olmasa o biri. Sana yine günah geliye, tövben peydası yok deyip. Şeytan galat ediye diye. Allah tövben peydası var. Ne deyip, sen günahın izinine gezen şuurun her hefta issam da azdı. Sen günahın izinine gezen sen bizar günün ma, griftar olyan, birden duçar olyan. Yine de ikindi namazda Hudaya men etmişme peşimanni, tüs çın musulmanla sen. Kıyamet günü görürsünüz. Çın musulman şol adam. Günahın izinine gezen akta. Ama şeytan emengeş vasvase ediyenler, sen yine günah etiyen öylen. İşe git, bazıları git, idarana git, ya daş yurda git, sen günah giriftar oliyen diye. Yok, şu mahal narahattığını Allah'ın huzuruna daşına çıkar. Eğer oğrin günah edipsin, hiç kim görmeyendir, oğrinle tövbe et. İçinden ait hiç kime de gurrun verme. Hudaydan yaşarmadığını, halktan yaşarma deyip Türkmen bir kefay diyendir. Olay diyeni bir günah edenin halka ait dediği değildir ha. Olay diyenleri bir günah edipsin, bir alim, bir hudayi, dindar adamdan sorak edecek, soracak. Şununla soru dediği.
Hudaydan yaşırmadın, halktan yaşırma deyip de edin günahını dostlan arasını gurrun versen günahın önküdününü beter artar. Huday halayan neldir? Allah Teala settarul uyuptur. Bir günah edenin men Huday basırıya örtüye. O günahın perdesini ödün açma. O günahın basırıqlısını ödün açma. Hudayın din hormatını, Huday şoňusyny örtkü koyuptur. Bir hayalık edip onu açmalı eldir. Es-sirra bis-sirri. Oğrin günah oluptur, oğrinni tövbe et. Hiç kime de aytma. Hiç sirri ne başat ki sirri az Huda ne başat. Hiç sirri ne başat ki sirri az Allah ne başat. Her kimin öz kellesine özü bilen Allah'ın arasında irtibatı vardır. Koy şu günah kalsın şudur şuna. Hiç sirri ne başat. Hiç kelleyi yoktur ki sirri az Huda ne başat. Her kimin özü bilen Allah'ın arasında bir irtibatı vardır. Birininki kânir, birininki azdır. Hatta fasık da olsa, hatta facir da olsa, hatta anırrak varsa, kafir de olsa, kellesinden kâde Allah aylanyadır. Huday aylanyadır kellesinin içinden. Hiç sirri ne başat ki sirri az Huda ne başat. Oğun bir oğrin günah oluptur. Din, şeriat, Allah, Resulullah'ın buyruğu hiç kimin yanına aytma kalsın. Özün menen Allah'ın arasında tövbe et. Estağfirullah ayt ve şu günahın izinini de gezme uttunda. Ol şeytan yanı açıklap ayttık. Şeytan vasvasa ediye yeni günah edersin diye ona inanma. Kulak asma. Biz Türkmen aytiye Hudaydan yaşırmadığın halktan yaşırma diye olay yerleri birinin bir alim adamdan soracak bolyan ya telefoni ya huzuri men şidiri bir günah ettim şon yolu näme deyip soramağı halktan yaşırma diýdigi bir yoksa da yeni bir manası Hudaydan yaşırmadığın halktan yaşırma diýdigi bir adamın hakkını yen bolsaň tarafa men sen hakkını idim bir de hakkın diýmel aytmaly tarafa onu basırıp koymaly. Utanyan mı aytmağa? Birine ait bir önemli, avreyli, şahsiyetli adama eline de şu pul ya bir zat bir şu tarafı bir nefer men adam da aytmadı, razı edecek bolli. Bir adam şu pul zadı iyi verdi, menden razı olluydu. Ay bolya kim olsa men razı deyse inşallah şoň menen tamam olur. Ine mına diýerler, Hudaydan yaşırmadığın halktan yaşırma deyip şuna aydylýandyr. Halkın hakkı olsa ya bir alim adamdan, Hudaý adamdan soracak bolsaň ayt diýdi. Neýinki men günah etdim diýip, on saçagyň maşynyna diýen anaň ya äriň ýanyna ya dostlaryň ýanyna bir şeýle günah boldy, şeýle boldy diýip gülüşjek bolup ýaşamagyňyz aýtmalylardyr. Şo galsyna galsyn etmelidir. Ine Peygamberimiz aleyhisselam Muaz ibn Cebel'e näme diýdi? Ýalňyşyp ogrin günah etseň, ey ýaş oglan, Muaz ibn Cebel'e şin aýdypdy ha. Ey yaş oğlan Muaz ibn Cebel bütün ulamaların ummatın içinde evinin yürüyecek yaş oğlan ha. Resulullah aleyhisselam murabbilin, muallimlin reisi da alim ulama evliyalan belki enbiyalın, peygamberlin tacı da irşad et ya adamları. Yol öğrediye din yolunu, Allah'ın yolunu. Es-sirra bis-sirri. Ey Muaz, oğrin günah etsen oğrinni tövbe et dipdir. Vel alaniyete bil alaniyete. Bir wagt açık günah etsen hemme kişi eşitse bir iş et halk diýsin, falani tövbe etipdir diýsin. Falani sofu bolupdyr diýse. Belki diýsiller de diýsiller. Resulullah emretipdir. Falani günahını apperittir diýdir. Falani açık bir zat bolsa, tobaň da açık bolsun. Men bir misallar getirdim, onu aýsam giýjek aljak Muaz ibn Cebel'in gurrüňiniň ýyzyny aýtyp gideýin. Ýöne bir nukta aýdyň. Şu hefte bir ýaş oglan geldi ýanyma, aglap duýdy. Men kan günah etdim, ýaş oglan bizden ýaşy kiçi, jowan oglan.
Kän toba etdim, tobam saklap bilemek näme deýinni. Canım menen narahatdy. Gijelerde ağladım, doga da etdim. Yine men şu günäge giriftar bolýan dura bilmeýän ýoly näme? Ýoluny dinimiz ýolay diýär. Resulullah aleyhisselam aýdýar. Sahihul Bukhari'de var. فهل له من توبة؟ فقال نعم. ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله عز وجل فاعبد الله تعالى معهم ولا ترجع إلى أرضك. حديث صحيح. Bir alim adamdan soraptır, men bitirken günah ettim, bana yol barmy? İzimi öwrilmege diýipdir. Şu görüňi mübarek gözümüzün nuri, başımızın taji, aleme rahmet, tamam peygamberliğin taji Hazreti Muhammed Resulullah aleyhisselam mübarek doğduklarından çıkarıp adamlara görünmürttir sahabalara. Önkü zamanına bir adam kan günah edip bir alim adamın yanına varıp soraptır. Men kan günah ettim, şoň izime öwrilmege yol barmy diýipdir. Ol alim adam da cevap beripdir. Kim tobaň öwüne geçip biljek diýipdir. Tobaňda gaýym durjak bolsaň, palan ova, palan ýurda, palan hüjre, palan ýaňa bar, şu taýda bir adamlar bardyr. He ora ibadatyň içindedir, zikriň içinde, mollalygyň içinde. Hulasy şu palan ýurtda kan arasda adamlar bardyr. Şolaryň içine goşul iziňe öwrilip gelme diýipdir. Toba gaýym durmaň, uly kon asyl ýol şuda. İşiň mamy? Bir hefte, bir ay, bir ýyl işiň etber. Niýazy boljak bolsa etber. Özüň sakla, imanyň sakla. Öýüňiz bilen, içeriň bilen müşkile düşjek bolsa maslahatlaş. Bir hefte, bir ay, hi bolmasa 2 gün, 3 gün. Şidirek bir şymahal oturan mescidiňiz ýanyk bir huzi ilmi, bir medrese, bir mollalyk okulýan ýerde, ya qarilik okulýan ýerde, ya zikredilýän ýerde, zikredilýän ýerler hangah diýe pirleň oturýan ýerler. Şo tak barda 1 gün, 2 gün, 3 gün, bir hefte qal, gursagyň ýüzüňiň nurdan doly bolar, o hem öwrüle baraga işme. Tobaň saklamaň ýoly bir arasta ýere baryp 2-3 gün şolaň arasyna goşulmakda. Kuşilaňda ayırmaly, hamuşyet döndürip koymaly, ýa ayırmaly. 3 gün, 4 gün, her näçe wagt täjaýba şolaň arasynda gezmeli. İň asyl olakan ýollar. Men üstünde kan durmaýyn, wagtymyz azalyp barýar. Muaz ibn Cebel, ya Resulallah, yine maňa zat tapşyr diýipdir. Ey Muaz, adamlaryň içinde hoş ahlak bolly gez. Qılıgın qawu bolsun diýipdir. Ey Muaz, hoş ahlak bol, qılıgın qawu bolsun diýipdir. Maris sonra insaf et. Qıssan turan adamlaryň derdine deg. Öňden çykana qawjetde kök gelse, rubru gelse salam beramaga çem bolsa, assalamu aleykum di. Öňden çykana salam berdiýdi, hemme öňden aýlanyp duran bazarlarda, hyýabanlarda hemme geçip barýalda, öňe rubru kök gelip salam berama çem gelýär, assalamu aleykum, tanymasaň da. Musulman adama fohş etmesizlik, sevmesizlik, ağzına gelse gelişte aýtmasazlyk, hemmesi hoş ahlakly kişiler. Fakir, garip adamlar bilen oturşmak, fakir adamlar bilen gatnaşmak, öýüne çağırmak, öýüne barmak, insafly bolmak. Muaz ibn Cebel'ge tapşyrdy. Ey Muaz diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. İnneke set'ti kavmen ehle kitabin. Ey cemaatler, Muaz ibn Cebel'i Peygamberimiz beter qowurýanmışdyk. Mescidiniň öwünde Muaz diýipdir, bar ulagyň getir diýipdir. Ya diýe ya at. Zahiran diýe bolmaly. Peygamberimiz mescidiniň öwünde, ey Muaz, 28 ýaşynda ýaş oglan.
bar ulağın getir diptir. Muaz'ı ulağına mindiriptir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özü kaptalından yürüyüp Muaz ibn Cebel'i yola salmağa, ey cemaat, Medine-i Münevvere'nin daşını alıp barıyordu. Ey cemaat, Medine-i Münevvere'nin daşına var ya, şonu yaxşı yola salıp şehirden çıkarıp Allah yarın edecek bolýar. Peygamberimiz kaptalından piyada yürüyüp bar ya, Muaz ibn Cebel'i ulağına mindiriptir. Ey Muaz, inneke sete'ti kavmen hum ehlu kitab. Ey Muaz, sen barcak yerinde Yahudiler, Mesihiler de vardır diptir. Şolan arasına baranda fed'uhum ila en yeşhedû en la ilahe illallah ve enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem abduhu ve rasuluh. Ey Muaz, şolan arasına baranda şolara kökgelende şoları imana çağır diptir. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýsildir. Şonu aýsala onu 5 wagt namazy şolara düşündir diptir. Fe inhum ata'u laka bizalik fa akhbirhum anna Allah Taala qad farada aleyhim sadaqatan. 5 wagt namazy boyun alsalar ohum aýt, Allah sizin malyňyza vacibat buyurdy. Mallı adamlardan alıp gariplara vermelidir diptir. Muňa da bolýa diýseler, ey Muaz, mallarynyň içinde gowlaryny saylap alama diptir. Ne gowsyny al, ne pesini al, aramagyny al diptir. Wettaqi da'wetel mazlum fe innehu leyse beynehu ve beynallahi Teala hicab. Ey Muaz, bir adama zulmedip şoň beddugasyna galama dipdir. Bir adama zulmedip şoň beddugasyna galama dipdir. Şoň bir adama zulmedilse, izzet berilse, hakyny ada edilmese, o tarapda bedduga etse, Hudaý bilen şoň arasynda hiç bir hicap perde ýokdur. Hükmen duas kabul bolar, ýykylarsın dipdir. Ey cemaatler, Muaz ibn Cebel'i tapşyrypdy. Näme Muaz ibn Cebel adama zulm etjekmi diýmellerle. Hak Resulullah irşad etipdi adamlar. Bir adama zulm edip, bir adama izzet berip, bir adamın hakyny iyip beddugasyna galama dipdir. Ol adama näme diýilýär? Hak iýen adama zalim diýilýär. Hak iýlen adama näme diýilýär? O belli mazlum diýilýär. Mazlum dua etse ýykylarsın dipdir. Ey zeberdest zir dest azar, germ takey bemanet in bazar. Küýjüm ýetýär diýip eziyet berýän adam diýipdir. Bir bazarmydam kızgın almaz, ýykylarsın bir gün diýipdir. Namanet setemkar bedruzgar, bimanet beru lahneti paydar. Zalima bir gün ölür diýipdir. Ola jany çykar, emma ýyzynyň beddugasy mydam barp durar diýipdir. O adamyň ýyzynden hayır dua barar, zalimyň ýyzynden bedduga barar diýipdir. Bir adama zalim bolma diýipdir. Hak iýlasa da şeriat ýüregiň näme? Ýüregiňden de soramalydyr hakada. Eş men kişi hakmy diýip özüň anlamalylar. İnşallah birime açıklap aýdylmaly ýürüňleri var şuň içinde. Evvel ýüregiňden soramaly, hawaş menki hakdyr diýip ýaşy inansaň, oňam şeriatdan, Hudaýyň dininden soraş, menki hakmy hak dämi diýip. Zalimlik, zalim izzet berýän adam, mazlum izzet berilýän adam. Türkmençe aýdyň, zalimlik izzet berýän, izzet berilýän her kim bi özü bilen Hudaýyň arasyndaky zatdyr.
Hamana şu mahal bir nefer erhileyi olsa, ya iki doğan olsa, gurrun içine girmeyen taşından görsen, zalim da bir dip bolmaz. Kay yerlerde oluyor, bir adam, bir ya bir zinana erine, bir ömür eziyet berk ediyor. Ya inatasını veriyor bir adam, ya doğanını eziyet veriyor, ya oğul gidine eziyet veriyor. Onun hiç kimin haberi yok. Obda narahat bolup bir iş etýär da eziyet berilip duran adam. Oham sen men fakat şonu görýärsa, on bir ömür eziyet berip, awuly kep aýdyp, täwil almadygyny, innemedigi bilen işimiz ýok da. Mahtumul İşan aýdýar, bir yaman söz jany yılan diýişidir, soksa zehir aňsat çykmaz janyňdan diýär. Ol bir ömür awuly kep aýdyp oň içini ýakypdyr da, inni ýene halkyň ýanyna kepläne mezlum sırap kepleýär. Ey men niştat etmedim, ey men näme, mıdan bana şeýtýär, mıdan bana şeýtýär, mıdan bana şeýtýär diýip, ya erinin zeýrinin molýa, ya heleýinin zeýrinin molýa, ya enatasının zeýrinin ya doğanının zeýrinin. Bir ömür özü oğrunça eziyet berilligini onu bilmänşik bolýar. Beýtmesin, Allah'dan gorksun. Yani sadece aýtsak, hem zalim hem bihayadan. Ediyen zulmuna öz bilýär zalimdigini. Hiç kime belli etmeyecek bolýar. Özü papa gowy görünjek bolýar. Ol oğrunça için ýakýarlygyny hiç kime kökeden Allah bilipdi ki Hudaýa Allah bolmaýar ki. Hudaýa Allah bolmaýar, öz ýüregiňe Allah bolanak Allah'na Allah boljakmy. Adam özüne Allah bilmeýär. Bilýär da näme nämedigini. İstefti kalbek ve in eftakal muftun. Käzatlar ýüregiňden sorak, ahundan sorap ýörme diýär şeriat. İstefti kalbek ve in eftakal muftun. Käzatlar öz ýüregiňden soramal, ahundan sorap ýörmellerli. Öz ýürek bilýär da zalim misin, zalim dämi? Bidirek ýerştaýy, zalim ha bir ömür azap berip ketdir. Inni ýene de ya gazyň ýanyna datgalarda, ya milletin ýanyna, ya öz enesiniň ýanyna, dädesiniň ýanyna. Şu gelin ya ya şu doğan, ya halkyň ýanyna, ya mahalläň ahunnyň ýanyna gowy görünjek bolýar da. Şimdi bana şeýtýär diýär, öýde diýän işini hiç kökezmeýär, aýtmaýar. Ama tarafında doğru açıklap bilýän dili ýok bolsa, fakir aldyrýar duruverýär da. Şuňa zalim, oňa zalim, muňa zalim diýip haýsaýstygyny bilen neven aýdylyk göwerilýär. Bu gürrüň awwal şu kepläp duran adam özü bilen Hudaýyň arasynda haberdar bolmaly we eşitýände her kim özünden çürüýüm eşitmeli. Näinki halkdan çürüýüm. Men zalim bolup bir mezlumyň beddugasyna galamaýyn nemeli. Vesselam şoň menen tamam etmeli. Men zalim bolup bir mezlumyň beddugasyna galamaýyn nemeli. Ýan kıwrüňda hiç sirri ne başat ki sirri as Huda ne başat. Özüň men Allah'ın arasynda ak pikret. Cilip bazı çıkarmalar. Cilipçilik çıkarmalar. Bir hayalık, qaydalık bolýar da. Men açıqrağa deyin, din gurrüňi açık gurrüň da. Tibyanen li kulli şey. Kur'an-ı Kerim hem zat açık aýdýar. Şu gurrüňlerde de peýgamberiň mübarek sözleri bar, onu aýtsam beter uzağa gitjek. Asıl din gurrüňiniň maňzy da aýdylyp duran gurrüňler, kadryn bilen aýdylýan gurrüňler. Yani şu gurrüňler kän adamlar bar. Kän adamlar var şu gurrüňler ömrü tünçe kulagyna da barjak däl, hep mehrum bolup dünýeden geçecekler. Bu kadimden gelýän Hazreti Adamdan märik barnamadyr ha, bir sünnet, bir adet, bir ýol iki ýeriň ýüzünde ýürüp gelýär ey cemaatlar. Bir tofarly mehrum, bir tofarly nesipli bolup gelýär da. Oňa jan ýakanyňda peýdasy ýok, bagryň ýakanyňda peýdasy ýok da. Bir tofar adamla nesipli, bir tofar adamla da mehrum da. Mıdan bi nesip da. Bir tovar adamla nesipli, bir tovar adamla nesipsiz da. Odurlun gelýän ýollar. O döwüp bolmaýar o bernaman. Bazı ba nesip, bazı mahrum da. Bi nesip da. Her bahane bilen bi nesip da. Onun hikmetini Allah bilmeli. Be her hal men gurrun başlaýana gitmähin. Inni ýan gurrun. Hamana da Peygamberimiz Muaz ibn Cebel'e aýdypdyr. Bir adama zulm edip tarafın beddugasyna galama diýipdir da. Şayet ihtimali var bir zalimde şikefi tarafı yıkacak bolup aýtsyna yalandan ha. Özü zalim ha.
Yine de hey men beddogama galama diýsinler. Nihayet bir hayalıkta zalim boludur, özün mezlum izzet berilýän etip kökejek bolýar. Allah'dan korkmalıdır. Hem zalim hem bir hayalık biter biderek bolur. Vettaqi da'vetel mazlum, bir adama zulmedip de beddogasyna galama diýipdir. Gurrun izin alıp gideýliň. Tamam ýuwaş ýuwaş. Muaz ibn Cebel'i yola salptu. Ta Medine-i Münevvereň daşyna yetipdir. Hazreti Resul Ekrem aleyhisselam ahirki mübarek iki sözü galdy. Muaz ibn Cebel bilen ahirin oturşyk we şu dünýede ahirin didarlary boldy. Kharaja ma'ahu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusi ve Muaz rakib. Ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemşi tahta rahilatihi. Muaz ibn Cebel diýeli barya yürügi ýanyp barya Rasulullah'dan aýrylşmaly. Ve Peygamberimiz de gaptyryndan piyada mübarek iki aýagy bilen ýürüp barya Muaz ibn Cebelden häzir de aýrylşyp ýola salanak. Ta Medineden çykdylar. Peygamberimiz aleyhisselam hemme tapşyrgylaryny tamam etdi. Hem aýtdy: Ya Muaz, inneka asa an la talqani ba'da ami hada. Ve la'allaka an tamurra bi mescidi hada aw qabri. Ey Muaz, sen inni 2 ýyl gelseň meni görmesen gerek diýipdir. Ey Muaz, inni 2 gelende men mescidimiň deňesinden geçersiň we men gabrymyň deňesinden geçersiň. فبكى معاذ جشعا لفراق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Muaz ibn Cebel qiyğırıp ağlamağa durupdur. Ahirin Resulullah aleyhissalatu vesselam görýärligi we hoşlaşyp din üçin, musulmançylyk üçin öz ýurdy del Resulullah aleyhissalamdan hoşlaşyp barýar. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam açık aýdypdyr da. Ey Muaz, inni 2 ýyl gelende meni görmesen gerek diýipdir. Ey Muaz, inni 2 ýyllyk Medine gelende men mescidimiň we mübarek gabrymyň deňesinden geçersiň diýipdir. Oňa Muaz ağlamağa durupdyr. Peygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr: Ey Muaz, ağlama diýipdir. Ohum Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye gaşyn bakypdyr. Medine-i Münevvere şu tarapda bolýar. Mekke-i Mukerreme ştada bolsa, Medine-i Münevvere Mekke-i Mukerreme'den gaýryrakda bolýar. Medine-i Münevvere'ye gaşyn Resulullah aleyhisselam bakyp aýdypdyr: Ey Muaz, inne awlan nasi bi al-muttaquna man kanu ve haythu kanu. Ey Muaz, men yanımdan gittin deyip narahat bolup ýörme. Kıyamet gününde maňa iň ýakyn adamlar Hudaýy bolup geçen adamlardır. Her kim bolsun, her yerde bolsun. Hatmen Medine'de ýaşamak şert dälipdir. Näme diýdi? Medine-i Münewwere bakyp aýdypdyr: Ey Muaz, inna awlan nasi bi al-muttaquna man kanu ve haythu kanu. Ey Muaz, menden daşallyň mukadime diýipdir. Maňa ýakyn adam, Hudaýy imanly adamlar, haramyň ýüzünde gezmeýän adamlar, Allah'ın zikrine ýaşaýan adamlar, her kim bolsun, her jere bolsun, her yerde bolsun. Gelşigi muhim däl. Öýlenen öýlenmedigi muhim däl. Ogluň şogba ýoklugy muhim däl. Uly kiçiligi muhim däl. Arap, ajam, türkmen, farslygy muhim däl. Her dil we her yerde bolsun, Hudaýy bolup, Allah'a we Resulullah muhabbeti bolup da haramyň ýüzünde gezmese, şol adamlar maňa ýakyn adamdyr. Allah yarın ve selam diýip Hazreti Muaz ibn Cebel'i Yemen'e gaşyn ýollapdyr.
Allah Teala yaşayışınızı iman bağlılığından dolu etsin. Allah Teala mehabbet, bereket bolup da zulüm il günümüzün içinde yürümesin inşallah. Bir alham 3 kul huvallah okuyup ötülün ruhunu bahşedip il gün vatanımıza da dua edelim. Hazreti Halife Mahmud'un oğlu Muhammed Emin Ahuncan maksum ihlas bilen dua et. Kan merhumlar aydıptırlar, dua etmeli, ruh şad bolsun deyip, kan marizlar vadiptirler, hatmi Kur'an-ı Kerimler vadiptirler. Hemmelerine dua et, il gün vatanımıza bir amin niyeyli. Görtüren adam amin etsin, ilahi amin. Muhammed Emin Ahuncan ilahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Amin can Huday. Rahmetke ya Erhamer Rahimin. Barakallah. Yoldaşlarınızın da elinden tutuvurayım. Bismillah.